Ben bugün neme barada görünecek ceza görünüşleri näme üçin edilýär? Haýsy wagtdan bäri gelýär? Bilip şonuň şo zatlygyny bilmeýän nemelerimiz bar. Hayran galjak meselelerimiz var. Häzir şolary barada gürrüň etmekçi. Ceza diňe nähil bolýar? Köpçüligiň ýa-da jemgyýetiň meýdana gelen ýagdaýyndan başlaýar. Hatda aýdyň bugün gelip bilmeýär-de. Aýjan abla elin galdyrdyň. Bir zat aýtmak üçinmi ýa-da? Yok, öňküm protokoliýany galdyramyn. Men özüm düşürerin onu. Neme vardır o Robinson Crusoe'un bir kinosy var ha. Bir ada düşýär şo taýda soň ýaşaýa. Ýeke öz wagty nemedir? O taýda näme ceza däl-de, ýani ceza da soňundan gelýär aýdyp berje ona. Bir gyzyl derili bilen neme diýär tanışýar. Näme diýilýär hali? Juma diýip Pятница diýär nemede Juma. Hakyk nemede ady. Juma diýýärler. Yani şonda iki adam bolandan soň neme paýlaşyp başlaýarlar. İş, neme borç paýlaşýarlar. O soň şu borçlar ýerine ýetirilmese de ceza gelýär. Yani birden köp adamyň bir ara gelip işläp başlanmakdy. Birinciden borç düşýär, şo borç ýerine ýetirilmese de ýa-da ýalňyş edilse, etmeli däl iş edilse, beýleke ceza beriljek bolýar. Ýagny bir düzgün tertip döreýär. Birden köp adam bir ara gelen wagtda we düzgün tertip ýerine ýetirilmedi ýagdaýda da ceza nemesi döreýär, prosedury. Şonuň ýalyk bir nemesi bar, ýani cezanyň ýönekeýjek bir zatdyr. O bir çylşyrymly däl gelip çykşan. Indi cezanın görünüşleri var. Yine iki adam bolan wagty nähil bolýar, maşgalanyň içinde nähil bolýar. Ondan soň o jemgyýet ulaldıkça nähil bolýar, guramaçylykly ýerlerde nähil bolýar. Yani edara neme resmi edaralarda. Şol ýaly gidýär. Hatda resmi bolmaýan jemgyýetiň uzaklaşdyrma nemesi bardyr. Cezalandyrýandyr, yani näme diýilýär onu türkmenlerde ýene il hatar däl sen ýene bir zat diýip uzaklaşdyrýarlar. Şol ýaly bir görünüşler var. Soň bu taýda häzir aklyma iksan nemesi gelýär. Bir söz vardır, o göze göz, cana can diýilen söz var. Babilonlaryň wagtyndan bäri gelýär-de, soň o Greklaryň nemesinde sözünde retribution diýip bir neme vardır, söz vardır. İngilizce'de de ulanýar şol söz retribution, yani göze göz, o cana can diýilýär. İslam dilinde, yani Arapçada rahim diýmek. Rahim sözü şoňa denk gelýär. Yani neme edilen olsa, bir günah edilen olsa, cenayet edilen olsa, şu cenayetin o öz şeklinde karşılığını vermek rahim diýmekdir. Şonuň ýalyk nemesi var. Ondan soň caydırıcı diýilýär. Türkmençe näme bolýar? Serpikdirji bolýarmy? Meselem o bir ceza vardır, işlenenden soň berilýändir. Soň bir ceza vardır, şonu beýlekler işlemesin diýip şonu gözüni gorkuzmak üçin şu bir sany adam cezany işlän olsa şoňa ağır bir ceza verilýär. Meselem ýakylýar, Ýewropada ýakylmak gaty meşhurdur. Nemede Mesopotamiyada näme daşlap öldürmek gaty meşhurdur. O ýene bir ýerde ýene Vikingler tarapynda ayaklaryny, ellerini her ata bağlap dört tarafa çekip öldürmek öňkü orta nemeleri gürrüni berýän, orta asyrlaryň. Şonuň ýaly nemeleri var. Ondan soň häzirki döwre gelseň ýene atuw cezalary var. Ýene bularyň hemmesi caydyrjy diýilýär, ýani serpikdirji cezalar. Yani şu birine bir cezanı ver ya.
Son cemiyetin içinde işlenmesin deyip ediliyor bu zat. Ne için ediliyor yine bu tayda esas soru. O cemiyetin gözünü ne için korkuzmalı. Şimdi olam iki ayrılıyor. Biri manipülasyon görünüşünde oluyor. Biri hakikatten hem o cemiyete ziyan verip bilecek. Yani cemiyetin o bilim ve düşünce derecesi pesliği için şona benzeş cezalar veriliyor. Ya da cemiyeti kontrol etme için, zor bilen, güç bilen kontrol etme için manipülasyon cezalar veriliyor. 25. noyabr yağlık bizim yağdayımızda. 25. noyabrda bir vakanı görkezdiler. Şu zat yanlış deydiler. Özler aydıp özler cezanı verdiler. Yani şonun ýaly bir neme var. Mesela neme daydalı beýleki hakyky cezalardan näme bolup bilýär. Häzirki döwürlerde onuň ýaly göz gorkuzlayan cezalar ýok. Sebäbi umumy jemgyýete ziyan berip biljek ýagdaý ýüze çykan ok. Köp dünýäniň köp böleginde esasen köplençe Ýewropa taraplarda bolan wagtda öňe çykýar. Olam Ýewropada şu wagt ýok. Düzgün tertibin bozuk yerler var ine Orta Asya'yalık esasen Türkmenistan ýaly yerlerde hakyky manida adalatly bir ceza edilmedik şu wagta çelle. Şonuň üçin onuň misallaryny häzir nemeden alyp berben bolan howadan neme var mesela İslamiyetde zinany bilýäňiz nämeligini. Zina edilen wagtda o daşla öldürilmeli, ýene bir zat var, ýöne onuň şertleri gatagyrdyr. 4 adam görmeli, suud etmeli, bir giden nemesi var, onuň kelle arysy var, ýöne şol bar şu zat. Yani cemiyetin nesil nemesi bozulmasın deyip edilýän bir zat. Yani zinanyň öňüni almaly diýerler. Öňüni almasaň cemiyetin o nesil guruluşy bozulýar diýip aýdylýar. Ve şonuň ýaly bir zat kabul edilýär. Cemiyet üçün edilen böyle. Yani onun dini tarafı var, ol ayrı. Ona hiç girecekler men bu tayda. Yani şonun ýaly. Indi bizim häzir cezany düşündürdüm de düşnükli olandır deyip pikir edýän. Yani bizim ýagdaýymyzda häzir täze Türkmenistan guruljak ve bunun günahkarlary var. Özem bir gezek edilen ok 30 ýyldan bäri edilip gelinýän. 30 ýyla ýakyn wagtdan bäri aýdaly, onu hakykatçylyk olaly. Edilip gelinýän neme var? Günahlar, jenayatlar, o aklınıza gelip biljek her türlü neme jenayat görünüşi var da adam öldürmekden tut çağa zorlamağa çelle yani resmi edaralarda döwletiň adından şu işler eden nemeler var, adamlar var. Yani halkın karşısına cemiyeti bozyan, o gan akıdyan nemeler döredi. Indi buların yine cezası nähili olmalı. Bu kän bir günlük durmuşda neme dengelen bir adam däl. Baydalı İkinci Dünya Urşu'nda oldu. Nürnberg nemesi. Geçen Hamra Dağı'da Nürnberg İkinci Dünya Urşu'ndan sonra Nemis komandirlerin suud edilen nemesi. Nürnberg'de gurnalanı üçün şehrin adıdır. Yani adı şehrin adından geliyor. Yani cezalarını verdiler yani hususi ýagda yani İkinci Dünya Urşu'nda yörüýte belli bir neme topara karşı hareket deyip yani Yevreylere karşı hareket deyip şu taýda yörüýte neme döredildi. Indi Türkmenistan'da da edil şu ýagdaý bardy. Täze Türkmenistan gurulan gününden başlap ya da yurdun içine girilen günden başlap ki yurdun içine girilecek günler hem gün geçtikçe yakınlaşıyor. Şonuň üçin hem şul neme temanyny gozlamak isledim birinci şu taýda. Ekranda da aýdyldy ýöne bu taýda sizin o pikirlerinizi almakçy. Sizin pikirleriniz 100% dogry ýa-da meniň hem dogry diýilen bir manyny beren ok ýöne bir tartışma meselesi bolmaly bu hökman suratda ve bir ýerden başlamaly. Ulu bir problemanyň çözgüti gerek Türkmenistan'da. Ve şu Nürnberg'däki ýaly hususy ýagdaý üçin bir neme gurulmaly. Hökmany suratda. Näme üçin gurulmaly?
Bu näme üçin şu cezany bermeli? Birinciden ýurda 30 ýyllap zulüm aslında sakladylar. İkinciden hem hiç bir edilen cenayet soraksız, jogapsız galmaly däl. Eger galýan bolsa, onun dowamy geljekdir diýmek. Dowamy gelýändir. Ve bunu diňe şu cezany edenleri cezalandyrmak bilen hem yetinmeli däl. Yeterli gelmeýär. Bundan soňky döwletin, milletin ýaşaýşynda, ýani dowam edýän ýaşaýşynda çykmazlygy üçin o gaty korkunç bolmaly. 25-nji noýabrda edilen zat aslında öz bähbitleri üçin etdiler. Şonda da gaty korkunçdy. Geldik Hariz öz kanalynda aýtdy, çörek berip diýär. Ýani çörek 3 çörek berýärmiş. Günlük şona bir çöreğe çelle düşürýär diýdi. Açlygyndan ölýärmişler. 2, 3, 4 ýylyň dowamında şonuň ýalwyrýan gaty agyr näme bu? Adam aklyny ýitirer ölmänkä. Indi ol adamlara hiç bir cenayet işi yine bir zat etmän şo ýagdaýa düşýärler. Ve hakykatdan cenayet işlenleri. Ve cemiyette şo gaty uly travma galdyrdy. Täzeden gaýtalanyp bilme riski var. Yani şol nemäniň diktatura, yani zulüm nemesiniň. Şonuň üçin bundan soň şoňa meňzeş nemeler hereketler, yani cenayetler edilen wagty, edilen ýagdaýynda şonuň ýaly ceza bilen garşylaşacaksınız diýip o görkezip bilmeli. Ve bulam cemiyetiň nemesi vardır. Ýady, pamiti, yani ýadynda sakly bolmaly. Şu saklanyp kalmaly. Cemiyetiň ýady gaty nemedir? Güýçlü bolýandyr, aňsat ýadyndan çykarýan däldir. Şonuň üçin bu cemiyette iz galdyrjak şekilde bolmaly. Yani hakykatdan adalatly bolmaly bu zat. Neme maksatlar bolmaly. Gaýtalanmaly däl. Adalatly bolmaly. On soňam cemiyette täzeden gaýtalanmaz ýagdaýa getirmeli. Aýdaly häzir cenayetçilaryň nemesini düzelişi bar. Cenayetçilaryň görnüşleri diýeli. Sunat işgärleri var. Mehemeniň işgärleri var. Polisiýa var. Prokuraturalar var. Yani buların hemmesine alsak güç ulançılar diye alalı. Ondan sonra o propagandistler diyelim sunat işgärlerini. Olar alalı. Ondan sonra o Kur'an ulynyň siyasat nemesine goşýan adamlar var ve Kur'an ulynyň özü bilen birlikte maşgalasy ve daş dövregi var karandaşları. O näçe çıktı şu taýda. Nemeler sunat işgärleri 1, güç ulancılar 2, siyasat nemesi 3, Kur'an ulu ve maşgalaları 4. O 4 sany aýratyn gurama çıktı. Indi bu 4 guramanyň edýän işleri başgaça bolýanlygy üçin, bularyň cezalary başgaça bolmaly. Näme üçin başgaça bolmaly? Cezanın iň ýeňil we iň agyr diýilen bir zat bardyr. Ve bularyň hökmän suratda eden işleri şol cezanyň iň agyr bilen iň ýeňiliň arasynda bir ýere ýerleşmeli. Iň agyr we iň ýeňiliň içine goşulmak bilen birlikde. Indi esasy soragy geçmeli. Indi kim haýsy cezany almaly? O iň agyr cezany kim almaly? O alýan bolsa iň agyr ceza näme üçin o alýa ve iň agyr ceza da näme bolmaly? Soralara ýene şu üstünde bir-birinden garşylykly neme dele, diskussiýa dele. Şu soragy neme etmek üçin, bermek üçin size 20 minut takaly koydum. O çürde koysak yine şu yankı 4 topara nemesini düşsek, hatara düşsek, o iň agyry, iň neme cenayeti işleyen kim? Iň ýeňilini işleýänler kim? Bar bolsa pikiriňiz neme dele?
Şu daydan başlaýabereli. Yok mu? O Abdul. Cezanı var işleyen smut işçilerine gidiyorlar. Propagandaçılar. Televizyon işgalleri. Mehmet'in hem prezidentten hem ağırım kalyan şunu bulan. O näme üçin ağır kandiyan? Aslında ağır ceza çekmeli millet, halk yönü suçluları azat da millet halk çekti cezasını. Çekip diyor. Birinci öğrenilmişinden beri. Yani şu yanlışı görmeli sebep olun. Şoları yol gözden propagandacılar, şoları seyretken adamlar da kurbanlar kim seyretken şu vaatine, bir saatine vatan havarları nereye? Kim vatan havarlarını oraya? O zorlu manlayın, her yerde suratlar yapıştırıldı. Kim seyretken şu suratları? Mektepte asıl duran suratlara bir çağa seyretken mi? Ya bir molum seyretken mi? Bir bolmaz, zat geldi bir isteyen, ya İran vatın isteyen seyretken nasıl hergen mi? O bağ her yerde, yani hiç kim olarak seyreden, seyredilen adamlar şu sunat işgarları, buram sunat işgarları, köpçülüğü hazırlayan televizyon işgarları. Sonrası misal için gözü şah oluyor, Cemal Sapar ya da yeni bir şoma mengeçler. Ağrını, namusunu ortağı koyup. Şöyle ya, ondan aşağıda nemeler var, güceler başlıyor. Mava. Ya bolya nazır näme aýtdyň? Ýene bir soraw soraýyn. Watan habarlarynyň speakerleriniň cezasy bolmalymy? Men pikirimçe olan cezası bolmaly. Näme üçin? Hazır geçen nemede 10 yaşım oldu mu? Şu Türkiye'de napadeni oldular. Şonda bir speaker guruladı. FETÖ'çülerin adına. Yok, FETÖ'çülerin adına gürlemedi o. O näme adına guruladı? TRT kanalı da o FETÖ'çülerin adına gürleni o. Näme diýdi şonda diýende? Ýadmyşa. Berilen ýazyny okudu. Onuň adına gürleni o. O speakerler hem şu berilen ýazyny ýa-da özleri ýazýarmyň. Bolýa. Okay. Cezalar var aýtsaň, olar üçin aýratyn bir zona düzmeli aýlar. Soň öz bunlaryny özleri görýärler. Öz çörüni, buğdaýyny özleri ekip kazanlar ýalyk bir zona düzýän, neme damaşna reýsçiler şu taýdan çykmaly. Her kim öz wezipelerini özleri içinde bellerler. Şonda her kim hak eden cezasyny amalar şu taýdan. Öz aralaryny adalaty bir-birine ceza berýär. Bolýa. Men pikirim şular. Mava Tuğçanım. Mənim fikrimcə ən ağır cezanı meclis başlığı çəkməli, həkimlər. Näme üçin? Kanun çıkaranlar. Näme üçin? Kanunu çıkaranlar üçün. Kanun çıkarıp özləri uygulamayanlar üçün. Ýöne kanun çıkarılan okda taýda. Yazılan var ya kanun, konstitusiya. Yo, şunun ýaly bir zat var, yani yazılan kanunlarda bir hili erwet adam yok köpüsünde el alsan. Halka karşı gaty az zat var. Ama onlar tersine uyguladılar şunun üçün. O güç ulancılara gidiyor olam yani indi. Bolya, ona da gelirse hazır. O Serdar ağa. Assalamu alaikum vatandaşlar. Sesim o öylem ka. Endi yankı awdalyň aýdanda halk cezasyny çekýärdi ýa-da şoňa bir ýanyp berjekde. Halk cezasyny çekýänini bilmese näme? Köpçülik bilen halk. Bular bir ikincide de her pudokda ağır ceza näme günah işlenler var. Kıltıdırak kaptandan ýa-ni kaptandan gelenler var. Şonu aýryl edilse
Türkmenistan'ın adaletliligini görkezjek ta şol. Men pikirim şoň ýaly. Her pudoňam emes ýetikdir agyr ýeňeli. Baryn bir aýakdan sürüp bolmaz. Haýsamyga belli bir pudo öňe sürüp birnäm ýyla sürüp. Şöýlerak men pikirim. Okey. Gowa. Bola sağ olun. Gowa ýa nämäni aýdyn halky cezalandyrmak diýilen zat o dogry bolmaýar. Halkyň o cezasyny çekdi ya da çekýär o zatlara näme däl. Mesele däl da ýaniüşwat edilmeli nämäň içinde däl. Ýa-ni aýtjak bolýanym nämäň daşyna çykmaly däl häzir. Täze Türkmenistan gurulanda ine şu jenaýatçylyk işine öňçülük eden ýani öň aýaklyk edenler var. Şolar meselesi. Yani son halkı cezalandırmalı meselesine gelse o bütün halk yani köpçülüğü cezalandırıp bilmeyen hiç açanam. O demede olmaya. Şu nemesi var. Şuna aydıp geçeyim. O Abdul sen halka karşı gitme be Erda. Fatma abla. Salam vatandaşlar. Ben şerde öz fikrimi aydasım geldi de. Bilem yok doğru mi yalan mi yanlış mi. Ben şerde ne fikir etdim. Şu 30 yıl bize şu sistemanlı bilen başlayan yaşadılar. Şunun için şu sistemanı kim tapan olsa şunun kökünü tapıp şu adamın ağır cezasını vermeli de fikir etdim. Yani şu adam var mı yok mu bilem yok. Tamam şu ministersodaki oturan işlep görenler emmesi bilmeli de yürüyen adamları şulara da ceza vermeli. Näme için? Näme için onlar kulağını kär etdi, gözünü kör etdi. Yani bilerek ettiler şu zatları halk. Näme için? Ene şulara köprek cezasını vermeli. Bir de şunun kökünü tapıp vermeli şu adama. Birinci yalanın körü şu oldu. Yine Gato Govuzat yine bir neme vardı. Aslında bu tayda cezalandırılmalı zat hakikaten bol bilse sisteman cezalandırmalı olayan. Yani sisteman cezalandırma diýilen bir neme yok mümkün değil o zat. Onun için sistemanın içindeki şoňa hizmet edenler cezalandırýan. Soň indiki gezek o gelin şunun ýa sistemi gurulýar diýen wagtda şoňa talap döremez ýaly edýän. Yani mantygy şol yani Fatma abla o dogry ýerine geldi. Yani şol nemäniň üstünden gurup bolýar cezalandırma meselesini. Yani bu taýda ýene bir zat var. Näme etmeli? Cezany o iň agyry kime berilmeli? Näme sebäpden berilmeli ve iň agyr ceza näme bolmaly? Yani şu üçlü soru. O öyle çağırıyor. Öyle çağırıyor. Salam vatandaşlar yine bir tapar. Benim kan bir uzakta aytjak dal ýöne meniň görýän dadym şol halky şu güne düşüren bizim sistemamız ol prezident däl prezident özüniň men ýakazyna urup döşüne urup men diktator boljak diýip öňe çykan ony taşda görünäki ýa-ni ýallaklar etdi ony. Ona men biz bilýäs ýoş daşerurtlara çykdykda etdik gözetirýäs deňemäne zat bar daşerurtyň prezidentlerine aýlalyp barýa özüni halk bilen näil gurulýar Türkmenistanda näde diýerler agdyň açdygyň türmädik ýalar sebäbi ýoş ýanky kök urmana oňa kömek eden adamlar bar gitdigiçe köküni giýinden ýaýradyp çoňrak urmana kömek eden ýardam eden daşdygurun ýallaklary bar ine şolar cezalandyrmaly mehkeme işgärleri olar göze görünmeýän güýçler halk bolar tanan ogam eşden ogam ýöne adyny eşdiýär hawa mahkeme hawa ay tutulsaň erbede diýmiş hawa ýöne ýanky aýdymçylar we ýazyjylar we onun metbuat näme işgärler we gazetde ýazýanlar we portretlerini goýup
ekranna suratlarına nemedip ol bilim ministerlikleri var, mekteplerde çağaların mektebe giren yerine manglayı neme şoň portretine dirap durýar. Şulan hemmeti ana şu mitwogot sunwat işgärler, ýazyjylar şulan hemmeti men pikirimçe birinji ýallaklap başlanyň biri diýip düşünýän. Ministerlerin badır yan edil töwerünak ministerlerim edenler onun yöne göze görünen has halka ýaýradyp bilen millet ene şu sunwat işgärler, aýdymçylar, nemeler, ýazyjylar, şu kino düzýänler, ýallaklap kino düzýärler, serial edip deme hakkında, prezident hakkında. Şonu näme kim görýär, kime nädip ýaýradýarlar, onu şonu halk görýär, şolary meheme ýaýrady bilen oga, ýa beýleki polisiýa işgärler ýaýrady bilen o zatlary diňe şolary ýaly mitwogatyň ekranyň üstüne telewizionyň üstüne şeýdip giýimden ýaýratdylar. Öwmelmişin, el çarpmalmışın, ha gelenne öňüne çykmalmışın, tanta oýnamalmış, aýdym aýtmalmış. Ana şeýdip 5 manat olan paýlan bolýardy öňkü. Ana öňüne çykyp aýdym aýtsaň, tanta etseň 5 manat berýär diýip şeýdip halky oýnatyp etdiler. Mene şu sunga işgärlerden görýän şolar birinji jeda çekmeli. Näme üçin sebäbi öýünde iýmene hasat çagna nan ýokmy, ýallaklyk edip bir 5 manat gazanýar ýaly. O mene beň üçin utanç diýip hata edýär. Şoň üçin bir ýallaklap çağalaňa nahar ýedirmek, bir çörek bermek, bir terbiýe bermek, 5 manat pul gazanmak bol iň bir ýigrenji grýazny hapa işler diýip hata edýän şu birini ýallaklap birdat etmek. Ana şoň üçin men pikirimçe şu sungat neme işgärler diýip düşünýän. Jedalyjylar çekmeli. Okey. Gözüm tutmadı, okumada atardım meni. Bittikçe yakınlaşıyoruz diyeyin benim fikrimce yani. Almurada. Söz veren için ben vatandaşa şu kemiğine aydırların üstüne doldurayım. Ondan sonra näme çären görmeli özümüz bilersiniz. Hakikaten orta asırlardan beri yankı bir prospesyonlu Avrupa yankı ılımlı bilimli Avrupa şotayda da inkvizisiya suudu deyip suudu bolun. Olar şol kim yeretik bolsa, dininin bolsa, şoka öldüren bolsa ya aydalı bir cadugoyluk deydi, näme deydi, ayağın gıyşık basarlar ya bir yerine dil yetirir. Şolar hemmecin suud edip, oğru cümle hemmesini yaktılar inkvizisiyada. Hakik o adam adamlar şu ağaçtan haç edip yaptık. Bunu biz emmemme tarihten biliyiz. Yine bizim zamanında dolanıp gelse. Yattan çıkarma, inkvizisiya suud, resmi suud. Din tarafından belirlenen suud. Bizim zamanımızda, bizim devletimizde, Türkmenistan Respublika dolanıp gelsek, şu SSR yıkılanma niyaz bilen açıp çok atı mekir skemani işlep bizdiler. Bunlar şu halkı öz ağzına qaradıp saklamak için ya öz cenayetçilikli planlarını amal etmek için halkı korkasını saklamalı diye netice geldi. Korkuyla näme bilen? Şol yankı orta asırda devam edip gelýän ýemeli var, metodlar. Şol gözüni korkutmaly adamları ýakyba boljak geldiler de 20-nji asyryň ýagynda. Şoň üçin göz edip başta ol Aymurat diýip oğruwa şonu atdylar. Cesedini halka görkezdiler. Sonra ikisani ýigit bir näçe ýerde aşgabatda şol ýaşgylar maşyna mindirip akdyp dağda düzde zorlap şo taýda öldüripdirler. Bulary göz edip atyp maslagyny görkezdiler. Onu niyaz o cenayetçiliğin soňuna çykmak üçin eden atdy, şo halkyň gözüniň owadyny almak üçin. Halka maňa el çarpyp şonu gorlady, şo çäre. Sebäp halkyň düşünjesi ýetmedi da şol döwür. Ertesi gün özüniň şuwuna düşýär. Sebäp onu diýen bir kanun çäretdi. Ol halky kömek etmek üçin näle kemini ýaňaýdyp berýärdi. Halka sapak bolar ýaly gelecekde gaýtalanmaz ýaly çärede ýa şu iň agyr jeda berilýäni. Niyaz bilen açyl soň gurnan skemasyny. Tersine halk hiç açan gözü açılmasın, gözünü, kulaağını, yüzünü yapıp bir yerde yazılıp yatsın, hiç açan öz hak hukukunu soramasın, bizimle diyen cenayetimizden hiç işi olmasın diye terzi halkı total korkuda, total kontrolü saklamak için dedi. Ama naibaşı yine 2002 yılda oldu.
Şol 25-nji noýabr atlandyrylýan wakada bir zala 2400 adam ýygnady şo taýdan ýa. Şu noýabr işine gatnaşan adamlar daşlap öldürmeli, çykyş etdirýär ýumruk galjak gyýdy. Bütün dağların dik durup şunu el çarpıyor. Yine. 92-nji ýyldan 2002-nji ýyla 10 ýyl möhletde halkın gözünün oda alınını doğru. Halk tabiilyga düştü. Yoksa hiç kim şu zarlan turup, ne şu zarlın için oturarlar. Ne yankısının aydısını parlamentin vekilleri. Ya da sonuğa değişerler. Yazıcı tanımı, polucu tanımı, jurnalist tanımı. Hiç kim yurdun ne içine ne daşanına çıkıp şu adamın hak hukukunu korumadı. Şey anladın mı? İkinci yıldan sonra ka yerde adı çıkaymasa sonra 2003. yılda Moskva mekanizmi deyip halkara Roma cenayeme çıkardık. Sondan sonra olur adının ne adamım olmadı. Dine 3 yıldan sonra 5 yıldan sonra yine 10 cesedi veriliptir ya ne örüptür ya yitirim oruptur şey divaydılaymasa o adamlar düyüklü şunun ıkbarını iyidarlan ne halkara kurulması oldu ne hukuk korucular oldu ne de siyasetçiler oldu. Buna mı etmek gerek? Bu ne mi? Şu yankı korku siyasetinin sindirlerliğinin alamatı. Yoksa şu tutulan, basılan, yoğadığın, yitirmedilen adamla ılım bilim derecesi şuun korkuskelle hükümetin ahiretini üşürendir. Şol adamın birinin akıl şeyi var. Onun özünü faktlara dengestirip bilirsiniz. Şol adamın akbarlığının işini gıdıklansanız. Şimdi ne mi var? Yine de bärde aytmanda şol yankı aytıp durda yankı misal getirdi. Kemine o geldi kariyet ve çıkışını ayttı. Çörek bilen yankıyını şol. Her ayda bir çöreğin bir gününe payon kesip 7,5 milli adam çörekti aile sonunun dişi düşüyor böyle. Ümidi aşağıdan kurtarıyor, yaralanıyor, rak keserini uçuruyor, ölüye gidiyor. Öldürdüm. Yani şunu eden adam bir Murat Otuduk var, yerini yetirir, şu oğudan nepede. Tam öyle şol oğudan nepe gitti de niyat şonu uğradı. Şol tutulanını yekeze diyen sözü var. Şunu izledin, utkoş yerini geldi kardın aydanıyla. Manga şu tayda su ölen çörek bolsa ölen ben şu taydan günüm görün ve deyip gaydık gelir neyiptirdi. Sebep şol su ölen çörek vermediği adamın aydan fikri. Yine halk şeydi bölürüyen kellerde. Yine öz manglayına geldi, özüm gördü şonu. Bu bumerang iyidini aytıp manglayına oldu şol haramda da. Durmaz. Yine bunların haysisi yok orada, haysisi aşağıda. Bunun haysına ceza vermedi. Sonra retarist gibi hem kişinin önüne doğru. Halkı günahkarlık var mı bu meselede? Elbette yok. Halkın içinde şu zatlar gelin edelim deyip halkın özünden çıkana inisiyativa. Sayılap. O yaşırlar. O şu dırnak içindeki serpa için o sayılanı vakitilen adamlar. Onun günlük eli pelteli sıralı yani hakimden neziyetinden erbeden tapıp deltidağıtsız yaşırları şu tarihtiler. Ya halk maslakatına ağda olurlar. Yine şu maslakatın ağdaları var. Diğer halına suud etmeli. Aklı halk maslakatını. 90. yıllarına. Ölülerinin adını yine şu adamlar şu cinayete katlaşıp gidip neverelerinin hiç asır yüzü gülmedi aletmedi. Yine olbar bunlara maral taydanın ceza vermeli. Ölüp gidenem olsa. Yani diğerlerinin cezasını yine şu mal diskusiye gidip durda. Belki kemine aydın alarsanız da şunu olmasa yani ankete doğrultusunda adamda kim aradı, şol birgezeklikçe, şol Nürnberg prosesi yani onu yonu kıyıraydamakta. Şu bütün halkımıza kalan neverelere sapak olur yani. Şunlara ölüm cezasını, onun ölümüne en erbet ağır cezasını vermek vardı. Kim nâme fikir ediyor. Yine şu bilenin parlamenten sonra ses veren gerek olsa referanduma mı geçirdi. Yani halk bilen nâme adamların ölürlerle yaşlı kıynalılarla vardı. Ente hiç anıklat yok. Bolonla yine böyle halkın depes açıyor zaten. Katı ağır cinayetler olur geçti. Diğer hem marşonu eden adamlar köpüsü ölüp gitti. Yani şolar şu halkı şu güne düşüren için öyle çağrılarını eklediler.
öz aktıklarını kovdurmuş koyup gittiler. Kim daşarı yurtta köşkar yaşar yaletti. Yine bir okulu bilimletti. Yine olurum cedasını çekmeli. Bunları şu durmuş öpçüneden atası babası yine halkın yine kanunu boyuna çellene çümdürüp eden işlerin neticesinde olur şuun pülpüllep yaşatıyor. Şu zatları hemme taraftan ölçörüp döküp cenayete ceza verilmesi çaresi men şeyli bolmak kadiyan. Ýöne men pikir edýär, nähilem bolsa şu taýda her bir adam öz pikirini aýtmaly. Bilmeli. Şu günü düşen günümüzün hemmemizin düşen çukurumuzun sebäpkärleri intagam diýresi kän şu taýda. Şuların hemmesine ceza verilmese onu diýmek diktatura hiç açanı oturmaz. Şona hiç yok bunu. Sağ olun. Dinleyen için öz pikirini aydın bizim dinleyen. Sağ olun. Murad ağa tuwa näme aýt belläp geçdiň şu ýanky Niyazowyň döwründe atu nemesi var ya, onu men hazır düşündürüp bereyin. Indi cemiýetiň içinde esasen hazırky modern wagtda ve postmodern wagtlarda cemiýetiň içinde cemiýetiň özü birek bire karşı edilen nemede cenayetlarda neme edilen yok. Atu ýa-da öldürme cezası yok. O öldürme cezası asıl yok. Yani yankı Nürnberg misalına göre, yani şonun ýaly ýagdaýlar yüze çykanda o bolup bile o ýagdaýym nädip yüze çykdy? No bir jemgyýet, beýleki jemgyýetde ýa-da bir şu Hitler'in nemesi ideologiýasy bir Ýewreýleri ýok etme nemesini döretdi, ýok etdi köp bölegini. Şonun üçin ortağa çykdy, gaýtalanmasyn diýip, ýani bir jemgyýet dolu ýitirilmeli däl. Nemesi çykýar bunyň netijesinde de. Indi Türkmenistan ele alaly Nürnbergdäki neme göre azjyk tersdir, ýani türkmenleriň içinden bir bölek türkmenleri ýok edýär. Ýani jemgyýeti ýok edýär. Türkmenleriň içinden bir bölek çykýar we şo jemgyýeti ýok edýär. Indi bunyň jezasy başgaça bolmaly hökman suratda. Ýani jemgyýetiň içinde jemgyýetiň özüniň birek birine garşy edilen jenaýetden başga bu ýagdaý. Şonuň üçin dogly iň agyr ceza bermek, ýani atu cezasyna çelli berme nemesine çelli açyk bu. Ýani täze Türkmenistan gurulsa, ýene ýanky sanan 4 toporumuz var. Neme var? Gurwan uly we daş döwründäki garyndaşlary bilen bile. Ondan soň o sunwat işgärleri, ondan soň güýç ulanjylar. Ondan soň beýlekisine näme diýdik biz ona? Siyasat nemesi, Gurwan ulynyň siyasat işleri bilen neme diýen topor var. Kiçirek bir güýji az bolsa da bar şol toporam. Yine şular hökmen suratda yani cezalandırılmalı. Näme üçin? Jemgyýete garşy işlen o jenaýetleri üçin. Hökmen suratda. Ve gaýdyp jemgyýetiň içinden hatta beýleki daş döwrekdäki goňşy ýurtlara da bir misal bolmak üçin, görelli alyp bilmekleri üçin şo zat hökmen suratda edilämeli bolmaly. Şonu aýtjak soň şu kime iň agyr ceza verilmeli nemese sizin köp nemäňize ýatmady. Mene bir ipuju berjek. Öňe birinji sohbete söz bereyim. Assalamu alaikum. Vatandaşlar, yaşlım. Sesim gelýärmi kimi? Nawa gelýär. Menen şu taýda bir pikirim aýdyp geçeýin, ýani saparaň diýişýär, esas meseleň düýbüne seredende berdi. Şu diktatura edýän birinjilik bilen oň arkasyndaky güýç, ýani gara kardinal, ikinjilik bilen ýani halkyň şu sesini çykarman sesleri oturanlygda olam näme sebäpden şu gorkasyna saplananlygy üçin. Esasy ceza berilmeli ýerine gelenne ýanky Kemisiň aýtýan ýaly ama hakykatdan ýanky ol sunwat işgärleri we şu diktatura hüküm edýänler olar yüzüne uğruna olar cezalanmaly. O barada neme ýok, soru ýok. Ýöne esasy cezalanmaly topor ýanky diktatura we şoň arkasynda gara kardinal bolup durýar. O gara kardinal bir-biri aýran nädirçe ýöne cezalandırmalı diýilende de gün täze Türkmenistany gurup şoň bir aýyň içinde cezalandyrmaly diýilen zat ýok. Ýani
bir azından 3 ýyl, köp bolsa da 5 ýyl, şo 5 ýyldan ary geçmelem ka diýär. Bu meniň öz pikirim. Ony ondan keň soruljaklar keň Türkmenistana barlanyna. Atu cezası diýilende de häzir Halmurada aýtdy da şuda gaty elbet hakykatdyr. Saparaňa Halmuradaň aýtşyny men diňleýänler hakykatdan özüň aňarsyna serede otursa düýünden başgaça cezalar otaýdy. Biziň bilmeýänlerimiz cezalarym otaýdy. Bolup geçenler men 100% razylaşýan. Aty cezasy berilän ýagdaýynda atanyň bilen içiň sowaýan bolsa ol hem atyp bolýar ol. Yani nädir? Halk sese goýulanda 100% bilýän nädir şu. Esa şu wagt halk şonuň 80% atu cezasyny saýlajakdygyna sebäbi biziň şu sapara aýdýar ýani türkmenlerimiz güýje hyzmat edýär. Häzir biz Türkmenistana baranmyzda şu çaýhana goşulýan islenlik bir adama özüniň nemesini yani öz diýen ýöretjekdigine 100% bilýän ýöretjekdigine diýänim näkilik şu wagtky mehkemeşlik ýa ýene şoňa meňdeşler ýokary gözegçilik şolaryň işgärleri şu ýere gatnaşyp oturanlar ählijesinden çekinjekdigine we şolara hyzmat etjekdigine 1000% şoňa garantiýa madda sebäbi güýje hyzmat edýär olar ýokardan bilýän buýruk boýunça hyzmat edýär. Ýanky öldürilen adamyň howsarlary bar. Olar atu cezasyna ýanky razylaşma mukadde edjek bolýan men pikirim. Olar diňe oň bilen iç sowamaýar da. Bulary edilmen nemem boýunça aýt alsam özetini özüne iýdirmelim mukadde edjek bolýan ýani. Beýskaça. Diňe şu özetini özüne we akmyr edip geçerýärlik da ýani olar hiç neme etmeli, manipulasiýa etmeli, neme etmeli hani näme diýýär şu ýadyma çönek şu wagtda. Man kurdum etmeliler olar. Ýani prost özetini özüne iýdirýärlik. Şolar ýarak cezasyny bermeli diýjek bolýan. Ýanky ýokardakylary esasy şu diktaturan töwrüňnäkiler bar, bir töwrüňnäki näçe adam bolýar. Esas şolara rejimi bütün rejimi nime cezalandyrjak bolsa otaýda gatykän adamy gol çözülýär da otaýda. Bilemok men 5.000 10.000 adamy gol çözüljekde. Şoň üçin gyzgaça şonu aýtyp geçek bolman soňam şuýda gara kardinal baş edir şu wagt ýagdaýda olaň arkasynda güýç bardyr diýip men pikir edibilemok ýa güýç bar bolsa biziň edir şu wagt kerek edýän nememize gaşy hukman ýagdaýda bir çözüm taparlar diýip men öz gelen nememde şa çözüm tapardylar. Hakykatdan hem ýanky Izrailli diýene şoňmy Russiýa diýýär arkasynda bar diýerler ol bolup biler emma o yani o dereceden kadiyecek bolýan. Yani gara kardinala nähili ýagdaýda neme etmeli? Şu arkasynda duran güýçler bar, yani kimini Niyaz we arkasynda duran Atsır Sowdi ýene şoň meňdeşler. Olara nähili ceza tap bolar, yani berip bolar. Türkmenistany guramyzda. Ya onu açyrsa nemelere yok hazır ol. Yoktur yani. Yoktur yani edir şu wagtky şu wagtky Gurbanulyň arkasynda dur Gurbanulyň diktatura eden esasy olam häzir öz başyna goýbersen öz kellesinde işlemejegini hemmeňizden bilýäňiz ony. Esasy şoňa neme berýäni. Menin şu taýda bir neme düzeltjek sende. Birinciden bu açyrsa ýalak adamlar güýç däldir. Olar diňe şu açyk tapıptırlar, şu açığa yerleşipdirler yani halkın sadalygy bolsun ya da şu taýdaky adamlaryň pek niyetinden peydalanan olmalı. Yani güç däl ol, güç olmak üçin düýünden başga bir zat olmaly. Olarda üç köşük aklam yok da bolmadygym. İkinciden Türkmenistanda umum alsan şu wagta çelliň güç döremedik. Ve birinci ýezek güç döreýär, olam ýurdun daşynda döreýär. Soňky 1 ýylyň içinde ýuwaş-ýuwaş güç ine daşynda döräp dur. Yo güç diýen indi biziň pikirimizçe yani bizim şu 1 ýyllar oýanyp başladyk da şunu göz ýetirýär da güç ýok däl kemini baýany öldürne ýeterlik güýçler bar edil. Yani şu nemeni diktaturany teoler özlerçe nemeden tapan güýçler we başgalar ulanan güýçler metodlaryny ulanýarlardan. Yok, o yine de neme gelýär, ýani manipulasiýalar, propagandalara gelýär. O
saklayalar. Olana ne hilli vaysak yani o güç nemesi değil, güç formasını hiç vaat almadık. Türkmenistan'da güç göremedik şu vakta çelle. Yani şunu nemet yani özne yeterlik güç olan neme olmaya. Özne yeterlik güç olsa onda hakiki güç nerede kaldı? Dilen sonra onu görüp bilye. Ulu gücem olmalı yani yeterlik güç diyenin eğer bir küçük güç olya demek ulu güç olmalı. Ulu güç ondan nerede kaldı? O nemesine gelmeye yani bunların cezalandırılması yani bir zat başladan adamların cezası en ağır cezalardan biri olmalı. Yani şu adamların eğer neçesi diri kaldı. Sonra işaret açırsa yok. Yeni adamlar yok şunun içinde köp adam. Biz esasen yeni bir zat var. Bu adamlara indi gelmişek diye aydılıyor bunlara. Dönükler var yine. Birinci yakası tutulacak. Elbette oldu Dönükler. elbette. O gelmişekler elbette sana neme etmeyeler. O sen ne yurdunda bir vatançılık duyuyorsam yok. Senin o dilinden bilen yok. Dilin bilen hem işi yok. Medeniyetin bilen hem işi yok. Olar şol pulunu alıp bilseler boldu gidiyorlar. Onlara göre yani bolmalı siyalak. Yani öz içindeki dönükler. Ya hemmesi dönük deyinde şoların neme. Diktaturan yankı 4 san nemesi var. Şoların hemmesi hem dönük yani en ervet dönük kim şu tayda. Şunu tapmalı ve şuna en ağır ceza yankı aydan nemenin özlerini iyidirmek meselesi katı neme onun yani çıktacısı ne açı olur yani çıktacısına hem özlerine karşılatmalı onun. O çıktacılar yani bir yankı işlep nemedir? Mood işledip özetini özünü yedirmeli olar. Çıktayı çıkarmayan sen onun yurtuflar nemesi fonksiyası düzülür ve fonksiyanın içinde duran raspisanyası düzülür yani günlük nemesi mailnaması. Bir şey var. Bölmem öz fikrim yani nemesi. Doğru. Yok ben şu an neme yanlışlığını doğruluğunu gözlem yok yani dine problem yani bolup bildiğince düğüne nemetmek de iyilmek de. Şunun için nemettim. Kova fikirler. Abdul elini aldırıp dursun. Neme? Yani atı cezası, yatı cezası var. Şöyle arada çektim. Neme olara atsak, yatsak neme öyle ortada bir maksat yüze çıkıyor. Halk yine de tercihden korkuzmam. Yine de korku siyaseti oluyor tercihden. Ben doymasam ona karşı şeyle de fikir ettiğim misal için atsam yatsam ya da aynı bütün içine salıp köçen yok ortadan atıp koysam değirliğine. Şu tayda da 10 yaş 20 yıl yaşatsam 10 yaş 20 yıldan sonra şu adam ölüyen gittik gitti. Bu devlet 10 yaş 20 yıl ya da 100 yılda son gelmeli bir zat değil hükümet. Bunlar bunu bu yurt yaşadıkça yağıtlamalı, göz önüne gelip durmaz zatlar. Yani yine her 100 yıldan 200 yıldan gaytalan durmaz zatlarla. Bunları ben şeyle fikir ettim misal için bunları baştan bir tane park dikmelim ya bir yazayım da bunlar için öte heykel bir yadigarlık ya bir zat dikmeli bir toplum. Bu kuruluşlukta da bunun özleri işlemeli. Patom bunu dakansa ondan sonra ölen şeyler şu parkın hizmetinde olmalı şu parkın öz heykeller dikilen parkın hizmetinde olmalı. Bu park kuruluşu başlandığı ürünün ziyarete açık olmalı. Bunlar ölen çağı bir nemi görerli olacak, sapak olacak, ölünden sonra heykeller şu park sapak olacak. Sonra o heykeller, o park heykeller topluma bir şeyle ziyaret ya bir yer olmalı. Misal için
işe yiyecekler, şu tayip varıp aylanıp and içmeli mi? O kutoryanlar şu tayip aylanıp daşlığa kayıtmalı mı? Garaj olar yalak bu rutine mi girilmeli? Bu neme bolýar ha, soň din ýalak bir zat bolmasyn Abdullah. Allah çok ya halkın atıları için balık için hemmeler bizim maksatımız aşık koyuyormuşuk. Yani bu berde ağır almak bir zat bolmalı. Ağır alma ona bu şekilde de ağırın koğusunu alyardın aslında ama nağıt da koğulaşmaylar. Men fikrimce nağıt yanlıştır da. Nağıt bilen zat kımmadı düşeceğim. Abdul ruhsat versen men neme deyin seni düzel deyin. Gönay deyin men sana düzel deyin deyip. Birinciden yankı 25. noýabr gaýtalanar diýdiň de. Doğru değil mi? Yankı Nürnberg misalyny ýöne ýere bermedim. Doğru Nürnberg misalynda gaýtalandym bir zat. Yok, seret cemiyetin karşısına işlenen doğru ceza hazırki ýa-da yani son 30 ýyla ýakyn wagtdan bäri edilen zat bu. 25. noýabrda o Niyazowa garşy suikast neme boljak boldy diýip bir bahana bardy o taýda. İkisinin arasında dağlar ýaly tapawut var. Yani näme diýmek bolýar? O gözü gorksun hakykatdan ham. Yani 25. noýabrda diýär ki, gysgaça mazmuny o prezidente karşı gelsen ölüm diye soňu. Hazır täze Türkmenistanda guruljak suudda o halka karşı gelsen ölüm diye. O ikisinde de ölüm var. Aydaly ölüm bolmaly bolsa da cezası. O ýöne ikisinin hizmet edeceği maksat başka. Bir ýalňyş tarafa hizmet etdi. O 25. noýabrda. O täze Türkmenistanda indi onuň çistosy şol nemede bolar, belli olur. O pelançynjy ay diýip geçer. Onda da cemiyete karşı bir edilen cenayetin neme hasaby soraljak. Abdul yani bu nemeni gowy tutturup bilen ok sen dowamly edýän bunu bilmedim. Ýöriýtem edýän men düşünme bilmedim onu açyk aýdaýyn. O var soň ikincisi hem ýanky aýdýan zadyň daşlamaly ol zatlar var ya hazır dünya arenasında benim fikrimçe o has atu cezasından has ağır diýip garşylardylar ve bu ezek insan hak goraýjylary öň meselem hazır öňkü siyasatçılar yani diktaturanyň gowlap ören siyasatçylaryny goran bolsa indi diktaturaň özüni goramak mecburiyetinde galýar. Yani biz on deneme bolýar sebäbi ol zulüm bir gün başlap soň bitmeýär. Dowamly gitjek diýip aýdýan sen. Ine şondan neme var ýanky sohbetde de soradym ama çykdyjysy meselesi hem şolda yani dowamlygy var. Ol hiç wagtdan türmäniň nemesi öz çykdyjysyny garşylamazmykan diýen. Onu muzey etseň belki bolup biler. Muzey etseň hem bu ýene-de neme girýär bir topar neme var halkara insan hakları nemeleri var. Ne derecede de cenayetçi olsa da o alıp bilecek cenayet nemeleri var, kategoriyaları var. Yani sen dowamly edip bilmersin yani o zatları. Ýöne şu zat var. Sen karar versen gysga sürmeli cezalar ve yerine oturmalı. Bu neme bolýar? Hem Türkmenistanyň yani saglyklы bir döwlet gurulmagyny ve dowamlylygyny garantiýalýar. Gysga wagtda cezany berip bilsen yani cezany vermek önemli bu taýda. Hem beýleki tarapdan hem daşary ýurtdaky nemeleriň köp ünsüni çekmeýän özüne. Yani şol nemänem pikir etmeli yani. Ýoksa hem içindäkilere ceza berjek diýär. O soň nemeler o daşındakylarym bolsa olary soň belli bir wagtdan soň gorap başlamaklary mümkin. Ne derecede dem eden olsa tam. Onun cezası başgaçarak bolmaly diýip maslahat berip bilýär. Ýöne bu zatlaryň hemmesi gysga wagtda bolmaly mıkan diýen men bir gysga wagtda bolmaly we şu ceza yerine yetmeli. Türkmenistanyň ondan soň şol waka meýdana gelmezligi üçin. Abdul
Yankı nemani etme gayret edip düşünmedik bolsaň sonra seret başta o hak hukuk nädip döreýär we ceza nereden döreýänligine çel aýdyp berdim. Cezanyň döreýänlik yani başlayan yerine. Yani birden köp adam bir ara gelen wagtda hak hukuk döreýär. Hak hukukyň bozulan yerinde de ceza döreýändir. Yani köpçülüğün bar yerinde ceza bar diýmekdir. Soň bir gruppa köpçülüğe karşı ceza işlän wagtda ýene bu soragy bar. Yani biz şo taýda yani gyzyklanýan yerimiz. Bir topar yani guramaçylykly jenayetçi topory jemgyýete yani tutuş halka karşı hereketi var. Eden hereketi. Ve bunun cezası nähil bolmaly? Senin aýdyşyň ýaldaşlajak bolsak biz her ýylda bir gezek gidip biz soň saglykly jemgyýet bolmakdan uzaklaşýas da bu zatlardan. Bu zatlaran yani sen bu taýda hemme zat bir ara almaly. Jemgyýetiň ruhy ýagdaýyna almaly, ykdysady ýagdaýyna almaly bunun. Halkara derejedäki edip biljek täsiri ona almaly bolýan. Ondan soň yani başka da näme bar olsa hazır aklıma gelmedik zatlar hemmesini alýan. Ondan soň şunu ýaly etmeli diýip berýän. Ýoksa okey yani daşlamaly olsa daşlar. Daşlan nemeler var, medeniýetler var öňkü taryhlarda. Doğru dälmi Abdul? Yani şol neme ýalňyş we dogry diýen wagtyň hökmen suratda nemet yani gowy seret säw ýalňyş bilen dogry yani ýalňyşa dogry dogry ýalňyş diýsem olaýan gaterwet zat yani en şoňa geljek hazır yani men Halmuradaga söz berjek öňe söz vermezden öň sungat işgärleriniň näme üçin iň ýokary derejede jenayetkarlygynyň sebäbini aýtjak hazır. Ondan soň Abdul yan gaýdanyňa puşman bolarsyň. Şeňal diýip aýdaýyn men sana. Halmuradaga. Sawal kemine men şol Abdulla jogap berjekdim de sen hany gowy edip düşünüp berdim. Ýani onda da bir cümle goşaýyn usta kaldyr. Inem ol sen olary beýle atu cezasy girilse ýa ölüm cezasy girilse halk ýene gorkatsyna ýaşar näme? Ýok, o beýle del sen gaty ters düşünýär. Bular 30 ýyllap halk gorkatsyna saklap halky gyryp geldiler. Fizik taýdan. Hemme taraplar. Ruhunu öldürdüler, canını çıkardılar, her zat ettiler. Bir depesine oturup bular bunu at edip minen aklar halkına. Yani halk 30 yıldan sonra şunun karşısına, halkın karşısına edilen ähli jenayetleri bir gezeklikçe şuları ceza verecek. Ondan sonra ne için halk berilecek cezadan korkmalı? Halkın özü çıkarıyor o cezanı. Sen men ya kemini ya yeni bir çıkarına koy. Halk çıkarıyor. Halkın belli baş prokuroru sülçüleriyle bulan hemmecinin ähli edilen jenayeti derinýär ölçär çıkarar, kim agyr edipdir, kim yeňil edipdir, agyr edilen hemmecine ýokary ceza berilir. Bäri ýanyna akyllary hana olan ýyl möhreti bar, beýlekisi bar, gitsin oturmaly ýerine otursun, çekmeli cezasyny çeksin. Onun o taýda onu ýylla barıp daşlap näme bir käbe mi? Olmaz da şeytan naşlarını aledi oturmak olur. Biz bir medeniýetli halk bolsak, medeniýetli jemgyýet bolsak, dünýä medeniýetiniň içinde oturjak bolsak, onu biz dünýäde bar talaplara ýerine ýetirmeli. Şonuň üçin aýdyldy. Edilen şu genosit ýa-ni gyrgynçylyk üçin halkymyzyň garşysyna. Şonuň üçin biz ölüm cezasyny ýatyrmagy we bir gezeklikçe çare hökmüni 30 ýyllyk halkymyza näme zulm edilen bolsa hemmejigine yeke atma at tutulup cezasyny berilmer, öwrülüp dağı duvary 70 nesile gaýtalanmaz ýani. Ine edilýän maksat şol, başga hiç zatda ondan gorkup oturmak gerekkä. Ýöne olary baryp ýylla bir gezek ol şeytan daşlanyňaly daşlak gaýtjak bolsa onu özümiz kim bolýar? Olan deňine düşmelimi? Ýok. Ýöne olan eden cezasyny öz egilleri bilen çeksin. Özleri ölüp gidenen bolsa nebereleri bilsin şolan eden cezasyny. Goý olaňam o taýda moral jogapkärçiligi bar. Men şonu aýtjak boldum, başga kime? Baba
Aha burada. Şonun ýaly Abdul neme doğru düşünmeni neme diýen haşy diýen başyndan başlap. Men ýöreýte iň ýönekey dil bilen başladym ýani şu jezanyň nereden döreýänligine çelle aýdyp bereýin diýdim. Ulandan sözlere çelle. Başka bir nemäňiz barmy, pikiriňiz barmy? Bolýa, indi neme bar da ýanky ýalňyşa dogry, o dogra da ýalňyş diýdiren bir zat bar. Iň uly jenaýat şoldur. Abdul. O ýagny düşünjäni ütkedýän we düşünjäni erwet tarapy ütkedýän. O ýalňyşa dogry, dogra ýalňyş diýen wagtyň. O şol işem sunugat işgärleri edýär ýyllardan bäri. O ýalňyş zady dogry edip öwüp öňe çykaryp görkezip berler. Ine misal üçin häzir soňky wagtlarda o mergen näme anna näme zat familiýalar näme ýatlasym gelenok. Ondan soňra o ýaxşy goşunyk bar, ýene-de şoňa meňzeş bir kysany nemeler bar. Mergen Anna Muhammedow. Mergen Anna Muhammedow diýilen ýaly. Olar meselem sosial mediada gezýärler. Hemme zat gowy. O nemelere gatnaşýarlar, ýarışlar bar. Meselem o täze aýdýa-da ol şo firmadan bir zat alsaň içinden deme çykýar. O priz çykýar diýerler. Maşin berýär, telewizor berýär, ýene bir zat şoň ýaly ýönekejek propagandalary çelle edip ýörler. Yani şolaryň elleri bilen etdirilýär. O iň kiçileri, olam ünüsü sowmak üçin edilýär şu wagt. Biz hem onuň nemesinde parkynda. O arada da neme derse, giňişleýine gurrun bererse, şo zatlar etmäne dowam etseler, iň uly nemäni berýär. Näme üçin? Sähä ýurdun içinde açlyk var, ýagdaý agyr zulüm var. Şo zaty gizlemek üçin edýärler. Ýani dogryny o ýalňyş edip görkezjek bolýarlar. Iň bärkisi ýani edýän işler. O beýleki neme var? Berdinazar Hudaýnazarov var, kasam ýazan. Olam döredicilik işgäri, sunugat işgäri hasaplanýar. O çağlaryň ömrüni kületdi. Kasam ýazyp. Doğru dälmi? Ne Niyazow ýazany o, ýa-da Ruhnamany Niyazow ýazany o. Ene görerse Türkmenistana baralyp Ruhnamany kimiň ýazanlygy orta çykar. O Niyazowyň goşgulary bar. Niyazow goşgu ýazar ýalap bilmedim. Mümkin ýazan bolmagy mümkin bir kysany demesinde. Ýöne hökmen suratda şonuň arkasynda sunugat işgärleri bar. Ýani döredicilik we sunugat işgärleri bar. Ve şu sebäple o hökmen suratda meniň nemende sunugat işgärleri birinji nowatda gelýär. Diktaturanyň döremi, ýani pikir edin, diktatura diýilen bir düşünjäni näde berersiňiz? Sunugat işgärleriniň üstü bilen berersiňiz. Ýani media arkaly berersiňiz. We Türkmenistanda şu wagtda çelli içinde diňe bir san media bar, olam o diktaturanyň elindäki media bar. Ve diktaturanyň mediasynda çykyş eden adamlaryň hemmesi şoňa hyzmat edýärler. Bilip edýärler, sähä pikir edin, ekrana çykyp odan gürläp odan yalan gürlemek diýilen zat arkaýyn, ýani hiç bir zadym ýok. Sen kelläňe bir yara diýip duran adam ýok-da. Sunugat işgärleriniň hem içinde var. Ýok diýenler, olar otaýy çykanamok. Ýok boldular. Ýok edilenler hem var içinde. Yani düşünce düşmanı bular. Düşünjäni ütkedýärler. Seredin, indi beýleki tarapdan köbü diýerler, öldürýärler de. Öldürýärler, ýöne bedeni öldürýärler. Beden gidýär. Ýöne beýleki tarapdan bularyň öldürýäni bir adam, 2 adam, 3 adam, 100 adam bolsun. Ýöne sunugat işgärleriniň öldürýäni nesil. Her ýetişen täze nesil şolaryň günäsi bilen bozulup barýar. Salykly nesil ýetişen o. Men şo sebäpli ýani Gurbanulydan hem iň agyr jezanyň birinji berilmeli adamlar şular. Aýdaly Gurbanulynyň
o aktıklarına, garındaşlarına ceza berilmese de ýöne sunat işgärleriniň hökmän suratda çağalarına çelli berilmeli miken diýeni. Şo derecede ağır gitmek isleyen bu nemede. O sizin pikiriniz näme üçin diýip sorasaňyz sebäbi olar tutuş jemgyýetiň neslini çüretdiler. Diktatura koşup pikir attılar ortasy. Yani bir adam onun ýaly pikirleriň içine girip gezip bilen ok. Ondan narkoman bir adam. Ha, bu arada näme hilser edýäňiz? Indi düşündir häzir iň ağır jezanyň kimin almasyny aýtdyk. O iň ýeňil jezana beňki meniň pikirimçe siýasylar ýani nemäniň Gurban Gulynyň ýa-da diktaturanyň siýasy nemesi iň ejiz we işläp işlemedi belli bolmayan ýöne şonda da şu diktaturanyň bir nemesi bolupdyr. Do halmyrada. Tawal kemine bir ýa sen aýtdyň da sunwa işgärleri iň esasy ýa-da bulan ideologiýasyny ýöredýän adamlar bolupdy. Ol hakyky. Ol göze görnüp duranda. Ýöne Niýazoň döwründe ilkinji nowatda öňe çykanlar ilkinji bol yazıcılar. Şol Türkmenistanyň yazıcılar guramasy bardy, birleşmesi. 300 adamdan bar. Şoň içinde şu özüni şu haramdadalykdan, halkyň gözüni yalandatlar aýtmakdan, manipulasiýadan garada duranlaryň sanyny alanda ikeliň barmagy ýokdur. Şoň galy hemme jagylgak gitdi şoňa yaranjanlyk etme. Ine şulardan başlamaly. Şular ýolunu açdylar. Goşgy ýazanam şolar, eserdüdenem şolar, ýanky bir sen aýtşyňal ol foknamany ýazanam şolar. O awtorlary belli. Şol ýanky Berdinazar, Hudaýnazar, Aman Murat Bugaýew, ýene hemmejiniň ady, hersiň öz ýeri bar. O ady bar. Ine şolary olaň nebereleri Gulli Ali Asapber Aşgabatda ýurdun daşyndan. Näme üçin onu 4 milyon halk sergezan bolupdy? Olara jeda berilmeli, elbetde berilmeli. O barada gurrun ýok. Ýöne şulary hemmejini tertiplep goýmaly. Hana şol sonwa işgärleri barada şu mahal ilkinji bol, öýdem sonwa işgär bolup çykyş edip başlar hana sakallaşym mana Gurban ha. Berekella. Ýygy dowamy bolar bu gurrun. Ursat berilse, soň menem şol ol aýdym ýaşyl bar çaýhanada goýulan. Yine şol misaly getirip menim sonwa işgärlerini şol hana mergen Anna Muradowa da diýjek sözlerim bar. Ýöne şu mahal ýeme diýede ýoly belet sökör diýe ilkinji nowatda goý Gurbana aýtsyn diýsin o şolary diýjegini soň menem jemleji pikir hökmünde dinleýiji hökmünde ýurdun bir raýat hökmünde olara diýjek zatlar bar. Menem o gatla gorak gezen ýerlemem boldy adamlary şulara kömek eden ýerimem gatkan boldy. İçine adam kärçiliklerden bardyna adam tutup geçdi diýen Gurbana. Şolaň hemmejini men tanýan ýa-ni aýdylmady ondanam ki. Şoň üçin şu zatlaryň hemmejin aýyl edilse atygow. Ene şu gurrumy başladyn kemini Taňry ýapkasyn sag bol. Ene şol hazır Gurbana da elini galyryp oty men ştaýdy gutarayp, ýöne olam öz pikirini aýdyr. Ýöne şunu hökmän dowam etmeli. Her kişi öz eden jenaýatyna görä jezasyny çekmeli bolýar. Şonu edilmese bolmaz watandaşlar. Oy bir gezeklik bolsun şol jeza ýöne edilsin. Biz halk bol sulatlardan arasalanmasak dowam bolmaz. Sulatlary netije ber çykarylmasa, sulatlary ýuridik taýdan baha berilmese, onda gelecekki nesil sonra näme dymy oturduğumuz sulatlar barada. Şoň üçin 30 ýyl dymanmady ýeterlik, endi dymanlar gorkmaz adamyzam ýok. Men size yan bir ay, 2 ay, 3 ay var aydık gelýär. Gorky o tarafa geçti. Basın üstüne. Diýin öz hakykatyňyz, ajam bolsa, süýjem bolsa goý çeksinler. Entek nämen görýär olar. Häzir täze Türkmenistanyň bellenjek baş prokurory ola bilen iş çalışsyn. Görersiňiz boljak zatlary. Ýörüde komissiýa döredilje. Näme üçin biz onu Süleýmanyň depteri diýip atlandyrdyk. Şu edilen jenaýatlary baha bermek üçin. Ol aňyrda Moskowski mexanizm ýaty 2003-nji ýyldan beri. Hemmece dikeldiler. Gitjek ýeri ýokdur bu. Şonu aýtjak bolun, sag bolun. Gurbana. Salam vatandaşlar. Ştaýda esasy men pikirim boýunça
sunma işgärleri gaty iň agyr jedanşylara bermeli. Sunma işgärleri halky gowy erwet tarapda manipulasiýa edip bilýär, gowy tarapda edip bilýär. Inni bu ştaýda sunma işgärleri halky diňe gorky, genosit, nide bir erwetlik bolsa şoňa eltdiler şular. Sagat daňdan 3-de 4-de bir bölüm bilen gören lazım şu wagt bara şeýle bir tolgunmaýdy ýa şunu. Çağacıklar, gyýjagallar, oğlançyklar saňylaşyp soğukda ıssyň içinde daja şolaryň ellerine bir makloşkaçyk suwam beren oklar şolary. Suwam ýok şolary. Inni bulary şolun haýanky Cemallydi, ýene-ýeneler diýdi. Bulan öz gruplar düzüp şeýdip ýalakalyk edip prezidente ýalakalyk edip şagalary şoğuna sallylar. Indi bu çağalardan öňelüge de bolmaýar watandaşlar, jojaga çağalardan. Erkejik oğlanlamadan öňelüge ýok, tohum mitýär, gyýjagalamadan şoňaly. Etaty şu sunma işgärlerini, bulan tohumy tiýji bilen bara bir ýylyň içi, 2 ýylyň içinde şu gödedip näile mono halkyň öňünde gödedip bular bara tohum tiýji bilen ýakmaly. Bular ýakmaly. Ine watandaşlar menen şunu aýtýan. Muňa iýlikän aýtjak bolsaň gatykän. Ine mehkemeň işgär diýärse, mehkeme bolsun, prokurorçylyk, çleýedi bolsun, bir adamyň boyunda iş takkada moni suda diye basyalar öldürüyor anuladna buların şoňa alaraken abı sunuma işgärler bütün halky öldürdi halky genesiyle taşladı şunu birinci yerden şu sunuma işlerini ölüm cezasyny şulara vermi ödüm şu bir ýylyň 2 ýylyň içinde şunu edil bara birine moýmalar ýekejine moýmalar şagata şu wata bilen. Qatar asallamaly watandaşlar. Aşağıda yok. Bular bara manyak. Adam däl olar manyak. Pul üçin öz ejetine öldürýär şu. Qaqazyna öldürýär. Bular hemme da taýin. Bollum. Gurbana. Ya şol sebäpli men aýtdym, näme üçin diýende bir jemgyýeti ýok etmek üçin düşünjesini ýok etmelidir. Şo wagt ýok bolýar we şo jemgyýetiň düşünjesi o nädip kimler ýok edip bilýär? Sungat we döredýijilik adamlary ýok edip bilýär. O bir-birden adamy öldürüp ýok edip bolanok hiç bir nämede de ýokdur. Tutuş jemgyýeti öldürüp ýok edilen ýeri. Düşünjesini ütgetsen gidýär, dilini ütgetsen gidýär. Dilem edil düşünje ýalydyr. Şonuň ýaly gurulandyr. Gynansak da o şu zady meselem köp adam nämeden däldir. Bularyň içine ine jurnalistler hem gaty merkezinde gelýär şu zadyň. Ýani Türkmenistanda şu wagtda çelli bir gören wagtyňyzy ine şu jurnalist diýip biljek adam gördüňizmi ýa-da Azatlyk radiosunda 30 ýyl ýa-da bir derde ýaramat diýip aýdýarlar halkyň nemesi. O şonuň içinden bir samimi bir jurnalist gördüňizmi? Yani şolar minde döredýijilik neme toparlaryna değişildi. Neme diýse köpçüligiň pikirine täsir edip biljek adamlar. Ýöne ters nemetdiler we hakyky neme halka hizmet edip biljek adamlar bir-birden ýok etdiler de. Ýok etmäne kömek etdiler ýa-da. Ve sunugat neme işleri ine propaganda, manipulasiýa şo zatlaryň hemmesi şolardan gelýändir. Gurban olup propaganda edip bilmeýär, gürlämen bilen ol ekrana çykyp. Görgül gürlemäne de nemesi ýok, akly etip duran onuň. Gülen ýalyk bolup durýandyr ýani bar edip bilýän iş şol. O halkyň öňüne çykyp durgan bilen ok iki elini neme edip
bukuşup duran ýalak bir nemesi var. Yani o bilip bolýar da onun yani beden dili diýilen bir zat vardı. Onu bilmedim. Men abi şu bir gecek gören wagtym adam bir sany sözlem düşse, o bolsam duruşunu görsem eýem ona baka berip bilýän de. Olam o taýda bütün nemäni görkezdiğine içinden biz maglumat alma nemämiz var da mümkinçiligimiz var. Şu berilen maglumatlar bilen şol kerkä giden nemesi var ya, bir kısana nemäni açdy yani ullakan dawara edip kiçicek bir yerler açtı. Şu taýda görüp bolup tasdikladylar da yani içindekilerin berýän maglumaty bilen dengeldi hazır şu an. Olaryň näme ýagdaýdalygyny biz bilip durus yani. Yani şol neme var. Sunat işgärler var. Yani ulu neme däldir yani buların güýjüni tamamlayan ýene de iň soňunda ýene Mehmediýede ýeneden beýle güýç ulan ýallar vardır. Şularyň nemesini tamamlayanlar. Şol ýaly başga o pikir bolan bar bolsa ýene soňky nemäni yani iň agyry bilen iň ýeňil goýdyk ýene galandan şolaryň arasyna ýerleşdirip bermeli. Şonuň ýaly işler bu zatlaryň hemmesi logika taýdandyr. İzgiderligi vardır. Üýtgeşi kyn zat ýokdur hiç bir zatda da. Owa Murat. Menem şo nemäni aýtjak boldum. Şo Gurban aýdanlygy şo boldum. Atna hakykatdanam genosit tarabyndan aldan. Biz gatela etdi. Daşa şu ýerde 70 tanak ýok bolanyň nemedi, ne mazary, ne toprağa düşmedi da. Ondan menem şu Gurban aýdan sözüni golla. Kabul edýän ýakmaly diňe bilýän sen. Şonu aýtjak boldum. Bolýa, owa. Meýwe abla. Meýwe abla ses ýapyk gürläp durýar. Sesim gelýär mende. Awa şu an gelýär. Menem şu häzirki Halmurat aganyň aýdan zatlary bilen ilalaşýan Olga Çiparewna da doğru düzgün nämetdi. Şimdi öz tecrübemize göre bir zat aýtjak bolýan şu sungat ministri diýdimi? Şu ýokarda oturanlar 93-nji ýyldan 98-nji ýyla çelli belki bilýäniňiz bardyr, bilmeýäniňiz hem bardyr. Her ýyl ýarış geçirýärdiler. Aýdym sungat işgärleri var ya, şoň arasında soňum 3 aýdym aýtmaly. Şonuň ilkinji aýdymy diňe Sapar Murat Türkmenbaşyny övmek bilen olmaly. Soň ikincisi muňaly birazajyk eğlenceli, üçüncüsi hem halk nämesi bolmaly. Şonda ministrler, sungat işgärleri, şu aýdymçylary, şahirlary hemmesini toplap, şu hemme velayat özleri edil şu prezident gelen ýaly gelip şularam şoň ýaly karşılap aeroportda sungat işgärleri her yerde şu inha kim yazıljak olsa şolary deriňede. Kim gidip bilýär şu ýarışa? Mesela Lebap'tan kim gidip bilýär? Lebap'tan çıkan gyzlarymız var, Sayat'tan var. O gyzyň ejesi bizde işleýärdi, balnitsada. Soň ýene başka şu gyz 2 gün 3 gün galanda ağlapdyr, ejesine titrep, men gitjekdäl artık irdim men diýip. Diňe näme? Gatnap şu şahirlaryň yazan goşkusyny, soň kompozitornam şu näme dip ine şunu aýdýan diýip şu welaýatyň içlerindekiler şu gitjek adamlary taýarladylar. O ýerde ödül berip zat edip şey edip adamları şey edip bozdular. Bu
98'den son biraz acık nämetde eğer yadınızda olsa Bağmurat Hamdamov var. Bunu her kim biliyor. Şonun bir nämesi vardı. O bir haca gitti. Näme Niyazov Mekke Medine şonda gelenden son ay her kim ödül alya her kim aydımaydı ya deyip bu Hamrala Kaşa deyip bir zağmaçısı vardı. Dep çalıyordu. O pakircağım bir näme aydım düzüptür da özünden olan bir iki yerde aydıptır onu. Näme şu sözü hazır 54 yaşına varanda dedim ben 55 yaşına varanda dedim ya yaşın toşunu yadımda yok ya 64 yaşına varanda sünnet edip haca giden Sapar Murat Türkmenbaşı deyip aydım aytmaz mı? Ona derri basıp qaydıp şu aydım aytmaz yalı deyip nämetmez yalı imsim yok ettiler Bağmurat'ın yanından ayırdılar. Ha şunu yalı men aytacak zadım berdi. Aydım sungatı şu продолжать edip, zat edip görenlere bir yöne şoları şoňa zastavit edip, şu zatları aytdırın adamları şoları tohum tici bilen Inha Halmurada aytar olaryň aktyklary daşary ýurtlar nämenin üstünde boldy. Inha pat halimçilik edip adam taýýarlap şey edip normalny adamlarymyzy bozan adamlar birinci şolary nämetmeli, nakazat etmeli. Men şunu aýtjak boldum. Inha bundan daşaram, inha ine dünkü olan, 2 günkü olan zat prezidenta gelip gitti. Gitti o. Aşgabat'a gitti. Yöne hakimler Aköy açıldı deyip studentları hemmesini bir türlü giyindirip 2 gün daňlenen video çektiler. O çağalar saat 2-3'ün yarına 45-50 gradus ısıda saklap o ısıcak eýni başlarda ne su var ne tuvalet var. Men öz ahtymam 2 günlap burnu ganap ýöredi. Sonra ahira aýtdym. Näme gelin aýtdym. Hiç olmanda sebep indi 1 ýyl okuw galdy. Şu okuwny gutarsın deyip can etseňiz şu kellesinin aşağını näme bir galynrak bir saçının üstünde hiç kim görmän wagtynda şu güneyde tutup durar ýaly näme şapka bergenin adamlaryň arasına girip şu oňa menseşnäçi san studentler şoňal burnundan ganama olup o ýerde özünden gidip ýykylyp aşatlaryny affedersiniz tualetlerini yapıp bilmeyen gyzlaryň arasında toplanıp aşağı oturup bir gyzy tualet edip näme ine şoňaly maskaraçylyk anha şu häzirki häkimlerem edil şu birinci ministerler nämeden olsa şu häkimlerem häzirki häkimleriň hemmesi yerinde oturmak üçin pathalimçilik eden şulara hem nakazat etmeli. Boldu men başka şunu aýtjak boldum. Gato misallary bilen bile. No, Ajahan abla. Şu Miwogla bilen aýdanlaryna goşulýan men şu esasy telestudiýanyň işgärleri, sonsuňa işgärleri şolar gaty günäkärm kadyp kirýän sebäp telestudiýanyň işgärleri her vilayatda çäreler gurnaýanam şolar suraty düşürýänam, syomka etýänam. 3 günläp saklaýan işgärler tutuş vilayatyň budjet işgärlerini hemme mugallimler bolsun, başga işgärler bolsun hemmesini 3 günläp saklaýarlar. Çünkü bir syomkasyny bir ýerine ýalňyşlyk giden bolsa, primer arkada şöhrat, şu arkada hakda aýdylmadyk bolsa şu taýda şonu söküp gaýtadan erti ýene syomka etmeli diýip şolar näme diýerler. Şu zatlaryň içinde biz özümizden bardymla şu esasen medeniýet ministrligine değişilerek şu jurnalistler telestudiýanyň hemme işgärleri operatorlaryny başlap hemme işgärler şeýle jurnalist bolanlar hemme öňkü döwür 90-njy ýyldan aňyrda nirde bir ýerde ösüş bar bolsa jurnalistler şu taýyp şolup şu taýyp giderdiler şu taýda şonu syomka edip şolar hakda gurrun ederdi ýa-da bir ýerde bir erwetlik bolan bolsa hokmany şu taýa barýardylar şu jurnalistler.
Tokmak jurnaly wady esasam. Şonu hökman çykyş edip şu adam tanqytlap şol adam işten ayırmak derejesine çelgidişip şu meseleni çödýärdiler-de şu jurnalistler şonu alıp adam olsa bir nemesi bardy şolun. Özlerinin bir öňe sürýän propaganda nemesi bardy da inisiativasy zady bardy şolun. Şu telestudiýaň adamlary opşum sungo dişgärler hemmesi hem şoňa günäkär şolaryň en birinci derecede şolary cezalandyrmaly diýip pikir edýän. Şu aýtjam. Aha, bolýa. Almurada. Şol Gülloğun misal getirdi da şol Cemal Saparwany ýa-da şol döwürne Medeniyet Ministrligine şol ýardatlar ýola goýuldy. 3 aýdymyň ýa 3 goşuýynyň birinjisini Tapar Murat Niýazowyň adyna aýdylýan goşu bolmaly, öwü bolmaly. Şol döwür Gülloğun Türkmenistanyň Medeniyet Ministri Cemal Saparwady. Ýöne men biljekkä şol hemme şol aýdylan 93-98 ýylyň hemmejigini boldum. Arasyny bir ýerde aýyrdım da Niýazow gahar ony şol ministrligine. Ýöne hemme zady ýola goýan biri şol. İkinciden hana o gözel şaguly bar. Ola asla o göroglyň atyny ogurlan kempere de gapdarly oturdy ýa-da oňa öz hereketi. Men o ikisini gaçyk tanamsan aýdýan. Sebäp şo gözelli de ýylmanjyrap bar, suratyny görürsüňiz video. Boynuna zynjyr atan ajdarha ýaly eýle-beýle toglanıp durşun. Şoraýtda sen ölsen men nädip ýaşar, menem ölmeli bolaryn diýip ýaşatym gelen. Hana inni arkada diýip muň arkasyna hoppa bolup, bolmajasy bolup böyle. Bularda bir hiç şeýle bir ýeke gram bir utanjam ýok, bir hiç zat bir günün ýok, bir halkyň ýaşaýyşyny görmeýämkä diýär. Aşawatla Maryň arasy hiç adamda dogduk tepesine gitse gözel şagulyat görüp oturdy. Maryň bazaryna barsyn ýaşol etraplaryna aýlansyn beýle görmeýän. Olara gerekkä, ola halky garynjyçy da göremä. Gözüniň öňüni ýorka baglap gidip bir haram baýlykdan ýana. Ýöne näçe gün indi bolar kakelap gezerkä. Hada durum. Süýji meniň ağzy gägirmesen bardyr diýende türkmen. Şo durmuşa men halis ýakynlady olar. Şona çyk bol men diňe şo Gülloğanyň aýdanyny üstüne oşaýyn. Sağ ol. Ajan abla. Yok men şo ýan gürledim. Bolýa. El galdyryp durdy. Men düşürýän onu. Nawa. Meýe abla. Ses yapıp dur. Mikrofonu geçip dur. Boldu. Doğru diýäňiz Halmurada. Soňam 99-njy ýylda men bir случая özüm näme boldum. Şahit boldum. Biz näme bardyk? Aşgabatda bardyk. Attestasiýa tapşyrmany. 95-nji ýyldan soňra biziň attestasiýalarymyz oblstraf, her vilayet oblstraf geldi. Aşgabat bir maçet başlady. Öň vilayetlarda gelýär, Aşgabatdan bir adam alýar. Soň-soňuju vilayetler Aşgabatda çağırıp başladylar. Şu aralykda prezidentiň den raşdeniýasyna ýakyn wagtda soň şu näme köpçü gün galmaly olduk da şu yerde soň aýtdylar sabraniýaga girip bileňiz ok, ýöne sabraniýadan soň näme bolýar diýdiler. Konsert bolýar diýdiler. Şu konsertde şu oblstravdan Aşgabatyň nämesine attestasiýamyzy tapşyrdyk. Şu ministerswada işleyen, men size gürrüň beripdim adyny, familiýasyny bilýäňiz, Halmurada eger näme etseňiz. Ben aýtdym, o eger ol olan biz täze Türkmenistan guraýan ýagdaýymyzda bize köp zada kömekçi bolup biljek adam.
Oçun akuratny, temiz olan. Şondan hem köp zatlar men bilip käwagt aýdýan. Şu akazatça olara näme? Şu kabinet o konsert boljak jaýyny barlayan ekenlere. Polnusçu. Soň şonda bir 3-4 aýal konsertde sat bilýän men sizi diýdi. Biz girdik, ilk de oturduk. Şonda diňe onu öýüp aýdym aýdanlara öz gözüm bilen şaýat oldum. Her bir öýüp aýdym aýdymçyň boynuna zincir takdy. Niyazov liçini öz taktı şonda. 99-njy ýylda. Soňam bir gördük, oňa Laçyn Mamedova jilmeyip bir aýdym aýdanda Niyazowyň özüňem dansa girip oynap duranyny gördük. Sırasında 2 sana adam var, ona kömekleşen olup asta kıra çekirdiler. Yönü onu videolar hem koydular, polka şu yerini kırkıp ayırdılar onun oynağını. Şunu demek istedim. Şu aydım zat edenlere polka zincir, kalın zincirler takıp şol aydımçılar hemmesini patkalimçilik edip şonu öp aydımana öweslendirdiler. Şonu demek istedim. Oha. Oha, damatara. Indi şu ýokary jeda berilenine dogry, ýani beten bellek geçdiňler. Şu neme bulary nähili bolýar. Uzak gynatan gowy bolar ol. Taklatda, ýani daşary güýçler daşardan aýdyşyň alak soň bir kil geçenden olary ýeňilleşdirmek barada bir başga ýerine etmek barada ony alak nemeler çykyp başlar. Şoň üçin olary bermeli ýönen şörde eger aty jadaty bolanyna halmadaga bilýän bolsa şu näçe adam berip bolýar ony. Oň içinde köp adam berip etmeden çykartamy taýy. Bir wagtda näçe adam berip bolar. 50 mi 100 mi şu etasy şonu alak olan galalyny nämetmeli misal olan hostarlaryň hemmesini aýdyp atwag bolmady ony. Onuň tanqiddarlar. Eger olany metjek bolsa ýa-ni iş yerlerine agyr işlerde işler ýa-da şonu alak burada etmeli bolar da gynanyp. Ýogsa olar hemmesini bir ýere goýup berip as taklatan bir-birini öldürüp ýykytarar olar. Onu agyr jeda berende bir wada berip bolýar, maňa näçe adam berip bolar tamam. Ýen ýokary jeda berende. Murada size soru verdi. Savol damatar beren soruň üçin näçe adama jeda berip bolar? Oň sanyny menim kesgitlerime, senim kesgitlerine temine de ya başga bir adamım. Onu kanun kesgitliye, onu sülçü kesgitliye ya iş alıp baren prokuror kesgitliye. Olara jedan çıkaryanım ne garaşly sud. Onu biz kesgitlerimiz her kişinin eden cinayetine göre. Şu agyr cinayet eden 50 adamı, 500 adamı koş olar kesgitlesin. Men şoň üçin aýdýam. Şol ýa-ni eger ölüm cezası girdilýän bolsa biz eýer moratoriýum elan etdik, ölüm cezasyny ýatyrmak bar. Biz şondan mesele maýdýa dünýä jemgyýetine biz şondan 100 dönler bir gezeklikçi ýa-da wagtlaýynça şu 30 ýyllyk halkymyzyň garşysyna edilen genosidy göz öňüne tutup, gyrgynçylygy göz öňüne tutup, biz şulara ýokary jezany bermekçi, onuň gelecekde nesillere göreli bolar ýa jeza bolsun. On sud çıkarsın karar ya parlament kabul etsin karar olur atmalı mı yapmalı mı asmalı mı eyranına kıyarız bağların ortasını kıran bilen boynuna yutsalım. Ne etmeli? Onu yine parlament çıkarın karar yönü şunları bir gezeklikçi ehli 30 yıllık eden cinayet için cezalandırmak gerek. Birinci dereceli cinayetkarlar var. Onun aşağıdan ikinci dereceli var. Üçüncü dereceli var. Onun yönüdüne sonun gitti meşek, geldi meşek, beren buyruğunu o takya ayrattım, bu takya ayrattım. O bir hemmeciklarda selcerce sülçü bilen prokuraturu baha vereceğim sudiya. Biz de vatandaşlar, biz yönü sudatların edilmenin taraftarı olup çıkış ediyor. Ne hiledirse o olacak. Yönü sonra ceza verilmese, hazır biz barar, şu täze Türkmenistan grup başlandan ayağına badak basıp atıp özünü kimge görçek bolur. Sebäp olun elinde häzir ogurlanan milyonlar, milyardlar bar.
Hem onu tek oturur ya tek yatar. O eğer kılıcın keseri olmasa onu kıyınından çıkarmak gereken o kılıcı. Biz adalet kılıcı deyip hatap ediyoruz. O cezalarınızı kılıçtan sonra adaleti dikkatmek için onun cezasını alayım. Nahil ceza olur. Onu prokurorla sudiye çözsün. Bize var mı? Neden atırmını sonra hiç çok oldu beni. Nova var mı başka? Fikrini aytacak. Muhammed han? Ses yapık. Muhammed han ses yapık. Ses çıkmadan ses gelince başka fikri olan var mı? O saparadan ses çıkan okulun esas sapara sorum oldu buna. Sapara. Sapara kepterlerini seyredip ötü. Yok. Dinle oturuyorum. Ben bunu Irak'tan aydıp başladım da Mehmet Belli. Mehmet Belli. Benim şu için kan qorxuram ayın dedim. Yani ay bana de sapara ha söyleme ha. O ben bunun yağdığını bilen, Mehmet Belli'nin bilen. O yani o ben demetsem aralacak bolya dip neme derler de yani hakiki etmeli zatları özünüzden göre oturursunuz. Entak biz bu bedbahtçılığın dine suğun yüzündekisini görüyorsa ya da kabirinin özünü değiştirerek yerlerini görüp biliyor. Bugüne açılar olun katı ayrılan saatler görüyorsunuz. Katı. İnsanın edip bilmeyecek nemelerini görüyorsunuz. Şimdi şondan sonra bir kemiğine şuları yalak adamları uyuşurup bir fikir alışıklık et. Sonra adamlar neyme diyer. Neyme etmeli. Ağız aydıptır diyeceklerdi. Ağız oluptur diyecekler. Yani biz demeğin yani yüzünü demedi. Yani o köp tadı da içinde olup yani öğrenşen adamlar var da. Onu görüp bilmeyen olmağı mümkün. Bir milleti bitirme demek kataylıgan saattir. Bir milleti hakikaten bitirdi. Biten bir gelip bir sorun yani millet değil. Yani bir gönüllük son çöplep yığınap yürür ettiler de. O da bir çemçek gönüllük. Yani yönü öldürmede değil, kıyınılıp, nemedilip, zorlanıp, nemedilen dağıtlar. Köp dadı görmeyen, bilmeyen demedeyim eteniz. Yönü bulun şu eli değişili şonu demeden eli degen demelen hem meceni tek demetmelidir. O katı düyüplü bolmasa bu da kaytalanıp bilye bizim emeğimizde yani medeniyetimizde mi bir yerlerinde yani genetikamızda mı bir hata var. O şuna onoylu yani sirida olsa sonra şu tohumu oklap bilse bitiyen ekenne, göğüren ekenne. Şunun için bunu katı düyüplü nemetmeli. Mekaniyen, men fikrimçe bilemok yönü. Özüm görgüsünü gören son şunun alaka harcanırak olayan ol mümkün olun yönü. Adamın başlat bilmeyecek nemeti. Yani Nemeslerin yani Geyitlerin nemetini neme diyorlar, faşizmini dile getiriyorlar da. Şondan hiçbir yeri yumuşak değil. Yani türmelerde şulan ölüşleri, nemeşleri yani
geldi käridi bu bir bölejini aýtdy da. O men käbir zatlar aýdywam bilen okuduğum da bolýar da. Ýöne Silem düşünýän ekeniňi sag bolun. Bunlar geytlerden hem geçti sapara. Oo. Nemedele o Muhammed Ağa söz vereli son yavaş Abdullah elini aldırıyor ona da verenden sonra ben cemlemekçi bugüne. Nemeden nastroy kolordan da bilmedim. Men aýtjak bolýanym şu bolup geçen zatlary ýene 30 ýylyň dowamında 30 ýyldyr ýonky zatlaram men pikirimçe bir näçe tomluk kitap bolýan bolsa şu taryhda näçe wagt ýyl galdyrylýar şu işin içine gatnaşan hemme ýanky ýallakylary hemme şoňa değişdirme işgärleriniň at familiýalary bilen hemmesi şu kitapda durur ýaly näçe ýyl şu kitap dursa şonu bir tarihi eser ýaly edip bir kitaplaşdyrmaly diýip pikir edýän. Yani koşşawam şol şu wagtça. Yok, man kitaplaşar mı kendi ýan sebäbi? Gatkan zatlar aýdyp diýiljek bu. Bir nesle aýdyp diýiler mi kendi ýan o zatlar? O gerek ola dokumental kinolar bilen şaýatlan gurlöme bilen hemme şol döwri bolşu ýaly kitap ýüzünde ondan soň ekranda canlandyryp adamlara açyk edip görkezilmeli diýip pikir edýän. Mawa. Doğru diýen misal üçin her kim bunun başından nämeler etdi. Her saat börde aýdyp näme oturak kitap yapsaň roman bolýar. Kitap tom roman olacak. Her kimin başından geçen bir sapara halmırada da benim başımdan geçmeyen nämeler görmedim. Bu çağalarımı okutma üçün çağalarımın okan yerinde. Edil şoňaly inhar şu yerde oturan her bir adamın hikayesi var. Bunlar hemmesi şaýaty bilen sowutnamasy bilen doğru diýen dokumental film ýaly edip nämetmeli. Bizim neslimiz bunu hiç unutmasın. Abdul o sana da söz vereyim son cemleyin ben. Hemen. Yani tek hemme zady görkez soň täzen sonra diýär sapna. Dogry maýsam men şundan artyk zat görmäne ýaly. Ýok, ölmem ýok. Kelläm mundan artyk götürerdi. Ýa sapara kelesi götürip şu zatlary. Oňa da haýran dogry maýsam gödeňmesin. Şu zatlaryň hasabyna da men pikirimçe soňda sapara bolmagy gadyp gerekden. Ya bir hava benim pikirimde kaçıran dünyanın bizim şaýatlaryň gatlanmadan hat köpürak kada şaýat. Oňa gitsem ki hemmeden bilýär. Bor Abdul ýene de neme deýin men toplaýyn bugün son sözü ýene de. Şemdaýyn. Bugün cezanın o görünüşleri, o çıkışı nereden çıkıyor? O cezanın hemçin verilmeli sebepleri ve cezanın maksadının bolup bilýänligini gördük. Iň esasy zat şu taýda cezanın maksadı. Yani näme täze Türkmenistan gurulanda öňke edilen adamlaryň birinciden cezasyny vermek, ikinciden hem gaýtalanmazlygy. Yani maksady şu zatdır yani täze Türkmenistan'da beriljek yani aýratyn hususy bir zatdır bu. Ýoksa hem jemgyýetiň içinde günlük bolýan jenaýatlaryň jezasy o başga bir zat, günlük diýip hesaplanýandyr. Yani bu adatdan daşary bir ýagdaý we adatdan daşary bir ýagdaýda da çözülmeli meseleler. Yani adatdan daşary ýagdaý günlük prosedurada çözülýän däldir. Yine Hitler'in 2. Dünya Uruşunu başlatmağı ve nemetmeye şu Yevreylere karşı genosidinin o adatı bir ýagdaý däl de adatdan daşary bolanlygy üçin ýörüýte adatdan daşary sud
kuruldu. Ve şu tayda da hemme günahkarların hemmesi cezalandırıldı. Edil o bizim ýagdaýymyz ondan hem beter diýip aýtdym sebäbi gitler başga bir millete nemetdi. Sebäbi onun ýazaty var, o bir milletin başga bir millete düşmanlyk nemetmesi. Olam ýene-de gelip çykyşy syýasy ýagdaýlar bolup bilýär. Gitlerin hem ýagdaýynda şol başa gelen wagtda ykdysady krizisi Yahudilerin üstüne yıktı şu tayda Yevreylerin. Şonu ýaldyrýar Türkmenistan'ın içindäki ýagdaý, ýani Türkmenin yani içinden bir kicicek topar çıkıp tutuş Türkmen cemiyetini ya devleti o genosit eden yere bilmedim şu wagtda çelli görülen däl mi kendi yani. Ben eşitmedim şu wagtda çellini okumadım, belki bar olmagy mümkin dünýäniň beýleki ürkünjeklerinde. Yani o beýleki künjeklerine seretmeýäs, bu bizim öz meselemiz ve özümüz çözmeli bunu. Ve hiç kimin daşından koşulmagyna ya da akıl vermäne hakkı yok mu kendi yani sebäbi öz elimiz ve öz yakamız misaly problemalarımızı çözmek en doğrusudur. Neticede hem berjekdir yani şu şekilde, yoksa beýleki şekillerde netice berýän daldyr. Ine meniň bar aýtjaklarym şu. Neme geçip bilersiz. Bu taýda utardyk.